Çavuş özünün ýolundan ýok etmeli alamdaş ýoldaşlarynyň en çemesini Alaytyda Akmurat Şirowy, Şiraly Nurmuradowy, Nowatguly Rejepowy, Terkiş Jumagelliýewi, Bappa Gökleňewi, Juma Hudaýgulyýewi, Öwezurdy Nepesowy, Ödek Ödekowy, Hojanepes Melaýewi, Atajan Tagany we başga-da döredijilik intelligensiýasynyň wekilleriniň ornaşasyny saýlap alypdyr. Şu bilen dahilli gurumlara geçmezden odan, Akmurat Şirowyň hemde Bappa Gökleňewiň ruhunyň öňünde ötünç soramaga borjun hasatlayan, görümizde beýinjalyk edenim üçin günäm ötün, eziz galamdaşlarym. Çawuşyň anamdar adama ýetiren her bir maglumatyny diýen ýaly, merhum Akmurat Şirowyň adyna garlyk ýetirmäge, ony başwazar adam hökmünde suratlandyrmaga synatja. Ol anamdar adama 1988-nji ýylyň ýanwarynyň 3-nji 10 günlüginiň ortasynda ýetiren maglumatynyň mazmuny şundan ibaret. Çavuş Akmurat Şirowy 1982-nji ýyldan bäri tanaýan eken. 1983-nji ýylyň toňsynda ol Akmurat Şirow bilen bir üýşmeleňde bile oturupdyr. Akmurat Şirow milli mesele boýunça öz pikirini orta atypdyr. Şonda ol Türkmenleriň bitewi, öz başdak bolmalygyny, öz ykbalyna, özü erketmelligini aýdypdyr. Şeýle hem merkeziň milletleriň ötüşini bökdemek üçin ähli zat edýänligini tekrarlapdyr. Çavuş onuň pikirleriniň ýalňyşlygyny aýdypdyr we beýle ideýany ret edipdir. Gahar gelen Akmurat Şirow üýşmeleňden turup gitmekçi bolupdyr. Hemde Akmuhammed Welsapara Çawuşa sen Döwlet Howpsuzlyk Komitetining agenti diýipdir. Onuň şeýle diýenini Şahir Nowatguly Rejepow bilen jurnalist Kakajan Rejepow hem eşitipdir. Hawa Akmurat neresi bilip aýdypdyrmy ýa-da bilmeýän aýdypdyrmy, garaz Akmuhammed Welsaparyň ýüzüne onuň kimdigini aýdypdyr. Akmuhammed Welsapar hakyny aýdanynda onuň atyny okuy, göni nyşany diýipdir. Özüni köpçüligiň arasynda maskaralan bu adamdan çavuş amakly aralmagyň kulkulny düşüpdir. Okuyjy alasarmyk halla galmaz ýaly, onuň anamdar Akmurat Şirow hakyna ýetiren ýene-de bir maglumat hakyna giňişleýin durup geçesim gelýär. Çavuş Akmuhammed Welsaparyň anamdar ady özüne 1988-nji ýylyň 5-nji maýyna berilen tawşyrygy berja etmek üçin Edebiýat we Sungat gazetiniň şol wagtky işgäri Şiraly Nurmuradowyň öýüne barypdyr. Bu ýerde edebiýat akşamy diýen bahana bilen ýygnanşyk geçirilýän eken. Ýygnanşyga Leningraddan Akmurat Şirow, Bappa Gökleňew, Ýaş Kommunist gazetiniň işgäri, Nowatguly Rejepow, Edebiýat we Sungat gazetiniň işgäri, Öwezurdy Nepesow, Sowet Türkmenistany gazetiniň işgäri, Juma Hudaýgulyýew, ýazgy hudojnik, Döwlet Anamuradow, Sowet Edebiýaty jurnalynyň işgäri, Şiraly Nurmuradowyň Anna adly goňşusy hemde tötäňdeýin bölmeden gelen iki myhman gatnaşypdyr. Ol ikisi hemmeden soň gelip, gerşi ýalym şalt gidipdir. Ýygnanşyga Akmurat Şirow Galkyn halkym diýen manifestiň proýektini gödürläpdir. Manifestiň proýektini beýlekiler bilen bir hatarda Çavuş hem okapdyr. Proýekt maşinkada ýazylyp 3 sahypadan ibaret eken. Proýekti oturanlar maqullamandyr. Moňa Akmurat Şirowyň erbet keýpi bozulupdyr. Ýygnanşyga gatnaşýanlaryň Çawuşdan öňgesi beýleki otaga girip 15 minut çemesi eglenip çykypdyr. Akmurat Şirowyň keýpi has hem bozulan eken. Soňra öýde gyzynyň ýeki galanyny bahanalap, Nowatguly Rejepow üýşmeleňden gidipdir. Keýpsiz Akmurat Şirow hem sagat 11-lerde öýüne gaýdypdyr. Beýlekiler gije sagat 1 çenli Şeýrmurat Nurmuradowyň öýüne oturupdyrlar. Akmurat Şirowyň her bir ädimini butnutman ýazarlayan Çavuş, beýlekleriň hereketini de gözden sanmandyr. Ol Şiraly Nurmuradowyň öýündäki ýygnanşykdan
7 gün sonra ynamdar adama şu maglumaty ýetiripdir. Aýdylan gün Şawuş Terkiş Jumagelliýew bilen onuň iş kabinetinde duşupdyr. Terkiş Jumagelliýew ýaşlaryň restoranaky ýygnançygyna Şirali Nurmuradowyň öýündäki üýşmeleňine Şawuşyň barıp barmanlygy bilen gyzyklanypdyr. Şawuş Terkiş Jumagelliýewiň ýanynda özüni arkaýyn alyp baran bolupdyr. Soňra Şawuşyň maglumaty boýunça iş gününiň ahyrynda Edebiýat we Sungat gazetiniň işgärleri Şirali Nurmuradow bilen Nowotguly Rejepowyň iş kabinetinde çärjewli mihman hudojnygyň oturanlygyny görüpdir. Biraz soňra Akmurat Şerif bilen Bapy Gökleňow gelipdir. Olar iş günü tamamlady berende iki bölüge bölünip Metbuat öýünden çykypdyrlar. Şawuşyň çaky boýunça megerem soňra birleşip gizli gurrun etmek üçin şeýle edipdirler. Bu sapar olar özleri bilen gitmegi Şawuşa mürahat etmändirler. Akmurat nerese gerek berilende Şawuş türkmeniň "Seniň ýakan meniň elimdir" diýlen edipdir. Ol ony tas ömrüniň soňky gününe çenli diýen ýaly ýygyrlak edipdir.